Salam elik eziz vatandaşlar mehriban ýerleşler sagamany turanmasyňyz. Altyn asyr Türkmenistan teleýaýlym öz işini döwrüň bagtyar zenanlara atly gepleşiginiň bayramçylyk sany bilen dowam etdi. Gepleşigimiziň başynda bütün türkmen halkymyzy, türkmen halkynyň milli lider gahrman arkadaşymyzy, arkadaşly gahrman serdarymyzy rogaşlyklara beslenip gelýän täze 2025-nji ýyl bilen tüýsürekden utlaýas. Goý täze ýyl her bir türkmen maşgalasyna arskal döwlet bagyt getirsin, bagtyarlyk geçilsin. Bizi eşretli durmuşda yaşatyan türkmen halkynyň milli lider gahrman arkadaşly gahrman serdarymyzyň janlary sag ömürleri uzak, tutumly işleri hemişe rogaşlyklara beslensin. Toýlary toýa ulaşýan eziz diýarymyzda häzir bayramçylyk münasibetli geçirilýän dawaraly çäreler ýygyderli gurulýar. Gepleşigimiziň bu edekki sanyny Türkmenistanyň Zenanlar Birleşiginiň merkezi geňeşiniň guramagyna gahrman arkadaşly gahrman serdarymyzyň alyp barýan siýasatyny wagt etmek maksady bilen hemem tamamlanyp barýan pähim paýhas ummany maltym ol Pragy ýylynyň şanly wakalaryny wagt etmek maksady bilen arkadaşly gahrman serdarly ýurtda bagtyardyr Zenanlar atly dawaraly maslahat geçirildi. Şol maslahata gatnaşan Zenanlaryň bayramçylyk gutlawlaryny, täze ýyl arzularyny hemem bu soňçly sözlerini gepleşigimiziň dowamyna size ýetirýäs. Täze ýylda arzu etmek däbimiz, arzular ýetirsin maksat murada. Ýene toprak biziň genji känimiz wer içilsin öňküden ömziýada. Dünýäň çar kunjuna uzaýan ýollar, bagt paýlasyn dünýäň ähli halklaryna. Dünýä biziň bagtymyza gowanýa, bizim şärik giň jahanyň bagtyna. Gel täze ýyl geç ýürekliň törüne, asmanyň ak gary nur saçdyn ýere. Ömür goşup her insanyň ömrüne hoş geldiň täze ýyl biziň ýellere. Onuň näme eziz watandaşlar, Altyn asyr Türkmenistan teleýaýlymynda biziň bilen galyň. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne, arkadaşly gahrman serdarymyzyň parasatly başlanmagyna, garaşsyz hemişelik bitarap watanymyz dünýäniň öňde barjy ýurtlarynyň birine öwrilýär. Amala asyrlayan tutumly işleri merdany halkymyzyň awadan hemde bagtyar durmuşda ýaşamagy, ýygyderli ösýän jemgyýetimiziň mundan beýlekde kämilleşmek üçin amatly şertler döredýär. Batlyk adamlar bilen öňe barýan ýurdumyz gadanýan her bir üstünligini, eýeleýän belen sepkitlerini däkmese ýerden anlaryň hem ul paýy bardy.